Bilmeseňiz siz 6 kristal berýäňiz. Kabulmy? Hany. Oglanda-da bar, gyzda-da bar. Bilinde iki barmak aşakda iki harpdan ybarat näme? Oglanda-da gyzda-da bar. Ýöne iki harp bolmaly. Ýöne bilmeseňiz iki kristaldan oklaýaňyz. Kabul? Bilseňizem aýdym aýdyp berýän. Erkek ýaly aýtýaň bu. Hawa. Bilden iki barmak aşakda. Bilden. Et, et, et. İki harp, iki harp. Et, et, iki harp. Et, et. Yo, yo, brat. Et hemme ýerde bar. Etde. Al onda menden iki sany sana, ben bilmesem sana beräýin, problema däl. Boldy men aýdýan ondan. O iki kristal oklaýaňyz adam başyna bilemok diýip. Adam başyna diýip zaten onda ýok a o çagaly kristal ýok. Gutarypdyr a bende de. Kız şey yani Fefa sende kristal var mı? Aýtmaly Tema talyby. Onda ýok. Oglan. Hey, sana, sana berdim ama maňa bersene ony. Yzyna ugrat yzyna. Myrat, İzzet, yzyna ugrat. Diňle Aha İzzet. bir- berjek sana. Aşakdakylar üçin Ne gaýtalap berýän. Bilden aşakda iki barmak. Değil mi? Bilden aşakda oglanda da bar, gyzda da bar. İki harpdan ibarat. Ne olur dondu hepsi. Dondunuz hep arayın o. Kim bilir, hiç kim bilir. İzzet kime vereyim? Maňa ber, maňa, eýsene, o kime berjek? Kimden beren bolsa şoňa berjek. Bak goýber. Ben sana 10 kristal vereceğim o izini dur. Ya häzir ber maňa, häzir. Men muňa berjek bolsun, ýok bende. Al baş. Bilýäňizmi? FFA-da ýok eken kristal. Niye Yok tujutça? Anne FFA. Bende yok. Ben efir açmam. Ha. 4 kristal verdi abla o. Bir kristalda ikisini veriyor şu an şimdi. Ha Aha. ikisi verdi. Koç biz senden bekliyoruz kristalı. Bu kızlık için geçiriyoruz yani. İşte beni mi kristal bekliyorsun? Ben senden kristal bekliyorum. Ya gitti 5 kristal. 5 kristal gitti. Aynen sende 5 var. 2 mi? 2 2. İzzet verdi sadece. Ha. Ne bileyim ya 5 kristal lira uçtu acaba. Ama Çığırdım aydım aynen de işte la. Kardeşim el oluyor el. Bak kalkan zamanı böyle dik duran zamanı elini şeyle böyle bırak. Bilden aşağı iki varmaktır. El oluyor. Kızda da var erkekte de var. Bilden aşağı. Dur ha, dur ha. Ne? Ha. İki barmakta bir karış aşağıda oldu. Nätsin, beýik Elin başlayan yeri var ya şu taý başlayan yeri. Şony göräý-de. Bular barmak bolýar, el bolýar, elin eli var goşar, şoňa aşağı el. Buradan da aydım o öğrendi aydım o öğrendi. Şimdi Eger bilmesen, uy bilseňiz diýdim ha. O eyvila onda ben kristalım ben aydım hiç çıktım abi. yarım metre.